Salam qadirli ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde yine de men Hudaýyň perzentleri barada gürrüň etmek isleýän. Mesih İsa'da biz Hudaýyň oğul ve gyzlary bolmak hukugyny aldyk. Biz Hudaýyň perzentleri. Eger biz oğul bolan bolsak, Hudaýyň perzendi bolan bolsak, onda biz hükümden azad edildik. İman eden olsak, Hudaýyň perzendi bolup biz hiç açan indi hüküm edilmeriz diýip kitapda yazılan. Bu meniň yüregimi gaty şatlandyrýar. Sebebi perzentler hüküm edilmez. Nähili hüküm barada gürrüň diýär. Gelin bunu açıkça sizin bilen bugün gürrüň edeli. Elbette oğul ve gyz hükmünde, Hudaýyň perzendi hükmünde bizim begenmäge, şatlanmaga uly sebäbimiz bar. Sebäbi bütün dünýäniň üstünden ediljek hüküm bize degip geçmez. Biz ol hüküm bizden soğulup geçer. Ol hüküm kürsünün öňünde yaşayış mı ya da baki ölüm mü ya baki cennet mi? Bu sonra edilýän yer, yani hüküm kürsünün öňüne biz asla barmarız. Bu nähili beýik ve täsin zat bizim için. Gelin häzir bir aýada seredeliň. Rimlilere yazılan hatın 8. babının 1. ayadında şeylelikte İsa Mesih'e degişli bolanlar indi asla hüküm edilmez. İsa Mesih'e degişli bolanlar indi asla hüküm edilmez. Bunu eşiden wagtymda, bu ayatları okan wagtymda men şeyle yüregim joşýar. Meniň üçin indi baky dözak mı, baky cennet mi? Dözaha düşermikem, ya Hudaý meni dözaha atarmyka diýip gorkup ýaşamaklyga gerek yok. Meniň janymyň dolulugyny halas bolanlygyna yüregimde şeýle güýçli iman var. Men İsa Mesih'e degişli, mundan artık maňa men hiç hüküm edilmerin. Meniň baky ebedi ýaşaýşym bar. Yine de şeýle ayatlar gatyken, bu ayatların her birini okan wagtymda yine de yüregim şol iman bilen dolýar. Hakykatdan hem meniň sözlerimi dinläp, meni iýberene iman eden adam baky ýaşaýşa eýe bolýandyr. Ol hüküm edilmez. Ol ölümden ýaşaýşa geçendir. Yahya'nın hoş habar 5. bab 24. ayet. Hakykatdan meniň sözlerimi dinläp, meniň iýberenime iman eden adam baky ýaşaýşa eýe bolýandyr. Ol hüküm edilmez. Ol ölümden ýaşaýşa eýem geçendir. Doganlar, bu nähili ajaýyp bir zat. Hudaýyň iýbereni İsa Mesih'e iman etdik ve onuň perzentleri bolduk. Eýem baky ýaşaýşyňyzyň barlygyny bilin, çünki siz perzentsiniz. Siz indi bundan artık hüküm edilmersiniz. İsa Mesih'e yüreginden iman eden her bir adam ölümden ýaşaýşa geçendir. Geçendir. Geçerdel. Geçendir. Sizin hem yüreğinizi begendirýärmi bu ayatlar? Hüküm sizden soğulup geçti. Indi siz gaýgy içinde, gorku içinde yaşamağa gerek yok. Siz Mesih'e iman edýän olsanız, Mesih'in sözleri sizin yüreğinizde orun tutan olsa, Mesih'in ruhu sizin içinizde ýaşaýan olsa, onda sizde baky ýaşaýşyňyz bardır. Siz indi hüküm edilmersiniz. Siz ölümden ýaşaýşa eýem geçdiňiz diýilip yazılan bu sözlere yüreğiniz bilen iman edin. Çünkü bu sözler sizin üçin yazılan. Sizin gaýgyda ve korkuda ýaşamaňyza hiç bir gerek yok. Perzent bolan olsanız, onda hakykatdan da perzent boldunuz. Bunu kabul edin. Çünkü adam seredin bir maşgalyda bir oğul ya da bir gyz dogulýar. Doguldy diýmek ol doguldy, bu dünýä indi. Dogulandan soň ýanky bir eneden, bir atadan dogulan perzent ýaxşy bolsun, yaman olsun, nähili perzentligine garamazdan bular hiç haçan özünün perzentlik hukukunu yitirmez. Ene ata öz çağasından
yüz öwürse de, bu menin çağım değil deyip bundan geçse de, daş döwrekdäki gören adamlar bu çağa şoların çağası. Sebebi şol öýde şolardan doğuldu deyip aydarlar. Şonun için doğulmak diyen düşünce şu yerden gelýär doğanlar. Eğer Hudaýyň ruhu bizim içimizde mesken tutan olsa, mukaddes ruhtan doğulan olsak, İsa Mesih bizim yüreklerimizde yaşayan olsa, onda biz bu ruhun gücü bilen Hudaýa Abba ata deyip yüzenýän olsak, onda biz Hudaýyň maşgalasında doğulduk. Günah etsek de, yalňyşsak da, yıkılsak da, yine de Hudaý bizi galdyrýar. Diýmek, günah edip yalňyşlyk eden wagtymyzda biz Hudaýyň çağası bolmaýas. Yine towa edip gelsek yine Hudaýyň çağası bolýas. Bir hili maşgaladan girip çıkıp beýle bir zat bolup bilermi? Yok. Bu maşgalada doğulan her bir adam bu maşgalanyň çağası perzendi bolýar. Ýagşy bolsun, yaman olsun, bu perzent özünün perzentlik hukugyny yitirmez. Onun ene atası, şol ene atası bolýar. Ol başka bir ene atany saýlap bilmez. Çünki ol diňe bir eneden, bir atadan doğulýar. Ol maşgalanyň çağası. Emma günah etse, nädorluk etse, onu terbiýelep ýene de ýola getirerler. Bu yerde bizim berk esasda imanımız, gurmagymız şu yerde yerleşen. Eğer Hudaýyň perzendi bolsak, onda hemişelik Hudaýyň perzendidiriz. Eğer ýalňyşsak, ol bizi doğru yola getirer. Günah etsek, onda ol bizi towba çağırýar. Ýene de Hudaýyň perzendi bolmaga galýarys. Bütün dünyanın üstünden çıkarılacak hüküm, adamları, oyunları geçilerden saylaya Hudaý. Döwzaha mı, cennete mi, bütün dünyanın üstünden hüküm çıkarılacak wagtda her bir adam İsa Mesih'e iman etsin, etmesin, her bir adam Hudaýyň hüküm kürsüsünün öňüne geler. Ve Hudaý olary eden etmişlerine göre hüküm eder. Ve iman edip, canını halas edip, İsa Mesih'e halaskary ve Rebbi hükmünde iman etmedik her bir adamın ykbaly eýýäm çözülen, olar döwzak odunda baky yanarlar deyip kitapta yazılan. İman edenler olsa ebedi cennete gowuşarlar ve Hudaý bilen baky ýaşaýyşda, baky bilelikde ýaşarlar. Biz iman edenlere seredin. Biz bu hüküme gelmeriz, hüküm edilmeriz. Çünkü biz eýýäm ölümden ýaşaýşa geçtik. Bu nähili täsin ve ajaýyp bir yüregimi joşdurýan bir habardır. Emma köp adamlar bu hakykata ýalňyş düşünýän adamlar da bardır. Ýalňyş düşünýän adamlar şeýledir. Hudaýa iman eden olsam, onda men ebedi ýaşaýyşym bardır. Döwzak oduna Hudaý meni hiç haçan taşlamaz. Sebäbi men Hudaýyň perzendi, Hudaýyň ogly, Hudaýyň gyzy. Onda näme? Ge bu dünýäde isteýişime göre ýaşaýyn, näme göwnüme gelse edeýin. Çünkü men perzent oldum. Menin atam da meni söýýän Hudaý. Näme etsem men bagyşlar, çünkü men ebedi ýaşaýyşymy hiç haçan ýitirmerin diýip ýalňyş düşünüp, ýalňyş pikirde ýaşaýan adamlar hem bar. Bu ýalňyş pikirin elbetde ýalňyş netijeleri de bolýar. Bu ýalňyşlygy Hudaý terbiýelep adamy dogry ýola getirýär. Her bir beýle ýalňyş pikirde bolan adamlar häzirki meniň okajak ayatlarymı ünüsli dinlemegine isleýän. Sebäbi bu ayatlarda başka bir höküm barada gürrün gidýär. Dogry, Hudaýyň perzendi hökmünde, Hudaýyň ogly ýa gyzy hökmünde sen ölümden ýaşaşa eýýäm geçdin. Senin üçin döwzak diýen zat korkunç däl. Sebäbi sen döwzaka barmarsın. Çünkü Mesih İsa senin yüreğinde mesken tutyan olsa, Hudaýyň ruhundan doğulan olsan, onda bu ruh senin halas bolanlygyny görkezýän girevdir. Hudaýyň ruhu senin içinde mesken tutan olsa, onda senin ebedi ýaşaýyşyň bar. Sen döwzaka hiç haçan atylmarsın. Emma bizim oğul ve gyz hökmünde, Hudaýyň perzentleri hökmünde bizim çekýän jogapkärçiligimiz budur. Halas bolanymızdan soň, Hudaýyň perzendi bolanymızdan soň, nähili perzent bolanlygymyz üçin hasap berýäris. Eğer Hudaýyň ogly bolan olsak, onun bir soragy bar. Nähili ogul bolanlygymyz üçin
Hudaý iman eden bizi başka bir höküm kürsüsünün öňüne getirer. Ve şol höküm kürsüsünün öňünde dözak we cennet meselesi däl de sen nähili oğul boldun diýip senden hasap soralar. Sen bu yerdäki ýaşaýyşyňy nähili ýaşadyň diýip senden hasap soralar. Gelin bu ayatlara ünüs bereliň. Çünkü ýagşy bolsun, yaman bolsun. Bedende gäk eden işlerimize laýyk payımızı almak için hemmemiz İsa Mesih'in höküm kürsüsünün öňünde durmalıdırız. 2. Korintoslar 5:10. Ýagşy bolsun, yaman bolsun. Bedende gäk nähili ýaşandygymyza her kim özüne laýyk paýyny almak için Hudaýyň höküm kürsüsünün öňünde oturar. 2. ayet 1. Korintoslar 4:5. Şoňa göre de bellenen wagt ýetýänçe hiç kimin üstünden höküm çıkarmaň. Rep gelýänçe garaşyň. Ol garankylykdaky gizlin zatlary ýagtylyga çıkarar. Adamlaryň yürek niyetlerini ayan eder. Şonda herkes Hudaýdan öz edenine laýyk öwezine alar. Ine gadyrly doganlar. Bu ayatlar bize bir zady görkezýär. Eger oğul bolan olsak, Hudaýyň perzendi bolan olsak, yankı yanlış düşüncede yaşayan adamlar ýaly kelleme nähili pikir gelse şol pikire göre ýaşaýyn. Bedenim näme isleýän olsa şo bedenimin günäli isleýlerini ýerine ýetirip ýaşaýyn. Bu dünýäde keypi sapa çekip ýaşaýyn. Çünkü meniň janym halas boldy diýip pikir edýän adamlara şunu aýdýar Hudaýyň sözü. Nähili oğul bolup ýaşandygyň senden hökman soralar. Bedende ýaşaýan ýaşaýyşyňy, bu dünýäde ýaşaýan ýaşaýyşyňda öz ýaşaýyşyňa laýyk, etmişine göre, ýaşaýyşyňa göre laýyk jogap bermek üçin, hasap bermek üçin Hudaýyň höküm kürsüsünün öňünde gelersiň. Hudaýyň höküm kürsüsünün öňüne gelen wagtynda senin garankylykda gizlin zatlaryň ählisini ýagtylyga çıkarar. Adamlaryň yüreklerinin niyetlerini, pikirlerini Hudaý ayan eder. Şol niyetlerine, pikirlerine, eden işlerine göre ýagşy oğul bolduňmy, yaman oğul bolduňmy, sen Hudaýyň höküm kürsüsünün öňünde munyň üçin jogap berersiň. Bu hökümden bizim hiç birimiz kaçıp kutulup bilmeriz. Seredin yine bir gezek. Bu höküm dözak ulan cennet meselesini çözýän höküm däl. Bu höküm nähili perzent boldun. Bedende ýaşaýarkak Hudaýyň şöhraty we onuň padşalygy üçin ýaşadyňmy? Ýa-da öz keypi sapan, öz bähbidiň diňe baý bolmagyň ugrunda özüňiň ýagşy ýaşamagyň, öz Alladan bilen ýaşadyňmy? Muny Hudaý höküm etjekdigine bu ayatlarda aýdýar. Yine de meni hayran kaldıryan bir zat var, doganlar. Bu ayatları bilelikde sizin bilen okumak isleyen. Mattanyň hoş habarında 21. babyň 28. 32. ayatlarında İsa bir tımsal aýdýar. Gelin bu tımsalı çuňur dinläliň ve bu barada oýlanalyň. Bunu farisey ve dindar adamlara bu tımsalı aýdyp berýär. İsa söze başladı. Siz bana näme diýersiniz? Bir adamın iki oğlu bar eken. Ol birinci oğlunu yanına barıp, oğlum bugün git de üzümçilikte işle diýär. Emma ol gitjek däl diýip jogap berýär. Ýöne soňrak muňa gaýtmyşyp edip ol yere gidýär. Yankı adam ikinci oğlunun yanına barıp, ona da şol söz aýdýar. Ol bolsa bolýa hojaýyn, bararyn diýip jogap berýär, emma gitmeýär. Buların ikisinden haysısı kakasının isteğini yerine getirdi. Olar birincisi deyip cevap verdiler. İsa olara, size doğrusunu aýdýaryn. Salgıtçılar ve lowlular Hudaýyň şalygyna sizden ön girerler. Yahya size doğru yol görkezmäge geldi. Siz ona inanmadyňyz. Emma salgıtçılar ve lowlular ona inandylar. Siz muny göreninizden soň hem ökünmediňiz, ona inanmadyňyz diýdi. Ine doganlar, bu tımsalyň üstü bilen İsa gaty gowy, açyktan açyk dindar adamları bezat düşündirdi. Olar muňa gaty gowy düşündirler. Seredin İsa olara bu tımsalyň üstü bilen bir sorak berdi. O soraga olar şol bada dogry jogap berdiler.
Bir adamın iki sany oğlu bolupdyr. Ol birine git de oğlum bugün üzümçülüge barıp işle diye. Oğlu yok işleyecek del diye. Emma sonrasından ökünye de gidip şol günü bütün gün üzümçülükte işleyer. İkinci oğlunun yanına varıp yine de şol zada buyuruyor. İkinci oğlu bol ya hocayın, bol ya kalk ederin için kıstırma hem zat yaxşı olur. Ene gittim deyip emma gitmeye ve kakasın aydan zadını yerine getirmeye. Onda diye bu iki oğlun haysısı atasının iradasını, isteğini yerine getirdi deyse, Farisey ve dindar adamlar hemmesi bir ses bilen şol birinci etçek del deyip sonra eden oğlu kakasının isteğini yerine getirdi diye. Serdin onların kellesi işleye. İsa'nın beriyen sorağına, tımsalına katığı düşündüler. Ondan sonra İsa öğrülüp onların özüne şunu diye. Size doğrusunu aydiyarın. Salgıtçılar ve loğlular Hudaýyň şalygyna sizden ön girerler. Yahya peygamber gelip size vagiz etti ve yol görkezi, siz ona inanmadınız. Emma salgıtçılar, loğlular, günahkarlar ona inandılar. Siz özünüzün yanlışlığınızı son görüp de ökünüp, sonrasından hem ona iman etmediniz deyip İsa dindar adamları yazgarıya. Bu yerdeki bolýan zat şeyle. Dindar adamların daş görünüşü vardı. Daştan seyretsen olar günahkarlar, salgıtçılar, yankı loğlular ýaly däldi. Olaryň daş döwregi şeyle görmegey. Egin eşikleri şeyle dindar egin eşikler. Saç sakallary yerlikli, özüne seredip, şeyle daş görünüşünden seyretsen şeyle dindar, Hudaýy gowy tanayan, Hudaýyň kimligini bilýän adamlar hasaplanýardylar. Her bir adam olary daştan seredende olara gözü gidýärdi. Olar özünün şeyle Hudaýy hon görkezýärdiler. Dogruçul, insaply bir merhemetli, namusly, arly adamlar ýaly özüni görkezýärdiler. İl içinde hemişe adamlara uzun dogalar okaýardylar. Olar hemişe toyda, märekelerde, hormatly ýerde oturmagy halaýardylar. Hudaýa ýakyn adam diýip adamlar olara aýdýardylar. Olar hem bundan hoşal bolýardylar. Şeyle at awraya eýe bolmak üçin şeyle hereket edýärdiler. Emma İsa bu adamları yazgarıya. Bu adamlara şeyle diye. Siz yankı ikinci oğlu ýaly. Hudaýa hawa biz seni tanaýas. Bolýa hojaýyn senin aýdanyňy yerine getireriz. Sen näme diýsen senin erk isleýäňi yerine getireriz diýip sonrasından bu beren wadasyny unutup yine de Hudaýyň iradasyny yerine getirmän, öz işleri bilen bolýan, öz bäxbidi üçin ýaşaýan adamlar siz diýip Hudaý olara aýdýar. Emma birinci oğla seredin. Günahkar, ata-enesine boyun olmayan, garankylykda ýaşaýan bir günahkar adamlar. Kakasy ona gitmenin üçün işle üzümçilikde diýse, yok men gitjek däl, men işlejek däl, senin aýdanyňy etjek däl diýip atasy bilen uruş edip, dawa edip, sanaşıp yolda gidýärke ökünýe eden işine. Etmesen bolardy. Yine de näme, kakam, gideyin edeyin deyip ökündü de, kıynandı yürekten gitti de kakasının iradasını yerine getirdi. Bu adamlar diye bu dünyadaki günahkarlar, salgıtçılar ve loğlular. Onların dindarlık daş görünüşü de yok. İl içinde onların günahkarlığını hemme kim bilýär. Hudaý bilen dawa jenjel edip, Hudaýyň iradasını yerine getirmeyen adamlardılar. Emma sonrasından ökündüp tövbe ettiler de Hudaýa dolanyp gelip Hudaýyň erk islegini yerine getirdiler. Aýdanyny yerine getirdiler. Onda olar yankı Hudaýyň bolýa diýip Hudaýyň islegini yerine getirmedik dindarlardan yankı günahkarlar has Hudaýa ýakyn adamlar bolup çykýar. Sebäbi olar yok diýdiler başta, sonrasından yine de Hudaýyň iradasyny erkini yerine getirdiler. Emma hawa diýip ederiz bolýa diýip etmeyen dindarları şu yerde yazgarıya. Kıynançlı zat. Biz Hudaýyň çağları bolup Hudaýy has ýakyn tanayan diýip de Rabbimizin isleýini yerine getirmesek,
biz yankı dindar adamlar yalı olyaz. Sonrasından ökünüp de bu dindarlar yine de Hudaýyň iradasyny yerine getirmege synanyşmadylar. Emma seredin günäkär adamlara. Çünkü olarda toba vardı. Olar eden günahlerini ökünýädiler. Hudaý olary bagyşlanmagy üçin olar Hudaýyň iradasyny yerine getirýärdiler. Yine Hudaýa yakyn adam bolup çıkanlar kimler? Hudaýyň perzentleri bolanlar kimler? Şol günäden, garankylyktan çıkıp toba edip gelen adamlar dälmi? Elbette şol adamlar. Şonuň üçin İsa şeýle diýdi. Men hakykatdan bu İsa'nın ağzından çıkan sözleri söýýän. Kimin günäsi köp bagyşlanan bolsa, şonuň söýgüsü de köpdür. Seredin yankı adamlar il içinde hiç bir äskerilmedik lowlular, salgytçylar, ýigrenilýän günäkärler. Hudaý olaryň günäsini bagyşlan wagtynda olar ökünüp şeýle toba yürekleri bilen Hudaýyň ýanyna geldiler. Ve gece gündüz, ey göktäki atam, adyň mukaddes bolsun. Senin göktäki islegin yerde hem amala aşsın. Senin paçalygyň gökte boluşýaly yerde hem senin paçalygyň gelsin diýip Hudaýa doğululygyna, öz durmuşyny bagş eden adamlar yine de şol günäkärler bolup çykdy. Ine Hudaýyň hakyky perzentdi. Ine emma bu dünýäde adamlaryň arasynda adawraya dalaşýan, adamlaryň arasynda hormata garaşýan, bu dünýädäki adamlaryň öňünde adamlaryň şöhratyny almak isleýän adamlar, özüni dindar, akyldar ve dogruçul hasaplayan adamlar İsa'nın yanına gelmeyeler. İsa yine şeýle diýdi. Hasta adamlar, kesel adamlar Lukmana mätäçlik çekýär. Sagdyn adamlar däl, ya da özüni sagdyn hasaplayan adamlar Hudaýa mätäçlik çekmeýär. Olar İsa'nın yanına gelmezler. Emma günäkär ve günäniň gulçylygyndan ezilip ýenjilen adamlar, günäden doyan adamlar, özünün günäkärligini boyun alan adamlar İsa'nın yanına gelýärler. Ve Hudaý olaryň günälerini bagyşlap, olary tämizläp arassalaýar. Olaryň näçe köp günäsi bar bolsa, şonça da olaryň günäsini Hudaýa geçýär. Şonuň üçin İsa diýär, kimin köp günäsi bagyşlansa, olaryň söýgüsü de köpdür. Men günäli däl diýip hasaplayan adamlar İsa Mesih'i söýmezler ve onuň iradasyny yerine getirmezler. Diýdik geçen gepleşiklerimizde de. İsa Mesih'in perzendi bolmaklyk näme? Rabbim, menin yüküm, bu senin yükün. Senin yükün, bu menin yüküm. Sen bu dünýäde näme iş etmek islesen, men bu işi ederim. Hudaýyň bu dünýädäki meniň agrymy we yükümü de sen ýeňilet diýen adam Hudaýyň perzendidir. Başka çaydanımızda doğululugyna özüni Hudaýa bagş eden adam. Indi mendäl de diýer Resul Paulus. Meniň içimde, meniň üçin ölüp, meniň aklanmagym üçin 3-nji güni direlen Mesih İsa ýaşaýar. Men özüm üçin öldüm diýe. Meniň bu dünýäde arzuwum, islegim ya öňümde goýan, özüm üçin goýan beýik maksatlarym ýok. Bu dünýäde bir maksadym bar. Meni söýen, meniň ugrumda ölüp direlen, maňa ebedi ýaşaýyşy beren İsa Mesih meniň içimde ýaşaýar. Men hem yerdäki ýaşaýyşymy onuň üçin ýaşaýaryn diýip Resul Paulus şeýle diýär. Ine hakyky perzendin bu dünýädäki ýaşajak maksady budur. Rabbimiz İsa Mesih'in paçalygy gelsin. Onun paçalygy giňelsin. Gökte boluşýaly Hudaýymyz Rabbimiziň ähli erk islegi yer ýüzünde amala açsın. Ine şunun üçin ýaşasak, biz Hudaýyň hakyky perzentleri bolarys. Goý Hudaý biziň her birimizi boldan bereketlesin ve bu yerdäki ýaşaýyşymyzy Rab üçin ýaşalyň. Amin.